Her kim bolsun tarap. Men sadara gaýdyň, özüme meňzeş bolansyň. Tarap ahunjanmışdyk da. Ahunjan bolsa bolsun, hormatyn goý, sile o öz imanyň, o öz mehabbetiň, ol sogabyň alarsın. İşin mäkämle ýöne. İşin gaýymla. Ya ahun nämişdik, bir gowja adammışdyk. Ya mescide gatnaýanmışdyk. Dinleň. Hazreti Ömer'in yanına bir adam birini öwüpdir. Bir gowadam dip. Hazreti Ömer aýdypdyr, durdu dipdir. Şu mescide gatnap duruşyny görüp öwri öwýäňmi dipdir. Hawa dipdir. 5 wagt mescide var ya dipdir. Hazreti Ömer näme dipdir? Mescide var ýan bolsa, imanly adam dipdir. Gowadam dip öwme dipdir. Gowadam dip öwjek bolsaň, ya mamule dip görersiň, ya musafirete dip görersiň, ondan bäri öwme dipdir. Mescide gatnaýa dip imanly adam di. Müslüman adam di. Gowadam dip öwme dipdir. Mamule dip gördüňmi dipdir. Musafirete dip gördüňmi dipdir. Inhe yedilinci hakkı näme boldy? Tarap gowadam. Meselen sadece eken qaryň özüni kepläp duran. İnsana iş düşüştürdüm ya mamuletçi. İşin gaýymla. Merkan arasında gurrun mer ya rahim bidip yöne geçirama. Barmak bastır, şayet tut, işin gaýymla. Her kim bolsun tarap.